Türkiýanyň Gaziantep bölgesiniň Islahiýe ilçesinde ýaşaýan Karatürk maşgalasy Türkmenistanda ýol helakçylygyna uçurap, agyr yaralanan Şehmuz Karadan bir hepdeden bäri habar alyp bilmeýändikleri sebäpli türk medialaryna çykyp kömege mätäçlik çekýändiklerini aýtdylar. Ýurtlar arasy ýük taşyjy awtologyň sürüjisi bolan Şehmuz Kara, Türkiýanyň Gaziantep ilinden alan tekstil ýüklerini Kazakystan döwletine getirip, soňra ol ýerden başga bir ýükini Türkiýe getirmekçi bolup ýola çykanda, Türkmenistanyň Lewap vilayatynyň Farap etrafyndaky gümrük nokodundan 27 ST 358 nomerli ýük taşyjy awtology bilen barlygdan geçip biraz ýöränden soň ýanyndaky ýoldaşynyň hem gümrük barlygyndan geçmesine garaşyp, ulan ýan awtologyny ýol gyrasynda park eden mahalynda başga bir ýük taşyjy awtologyň sürüjisi tarapyndan urulup ýol helakçylygyna uçuraýar. Şunlukda Şehmuz Kara agyr yaralanyp Lewap vilayatynyň Çärjil şäherindäki hassahanalyň birine ýerleşdirilýär. Waka bolup geçenden soň Türkiýanyň Türkmenistandaky konsullugy bu habary Şehmuz Karanyň maşgalasyna ýetirýär. Şehmuz Karanyň 4 çagasy bolup 18 ýyldan bäri sürüjilik işinde işleýändigini onuň çagalary habar berýär. Çagalar kakasynyň agyr halda ýatandygyny we bir hepdeden bäri hiç bir habar alyp bilmeýändiklerini aýdyp, Türkiýe hakimiýetine we Türkiýanyň Türkmenistandaky konsullugyna habar ýetirip, kakalaryna berilýän lukman kömeklerini dogry düzgün seredilmegine hem de ýakyn wagtda kakalarynyň Türkiýe getirilmegini isleýäs diýip Türk habarçylaryna ýüzlendiler.